Ikilenji bölek Mustafa Ahun Ýolmaň jogabyýetinden. Mowzugymyzda bu gezekde şol Ýolma Salýandäki salynan metjidiň sebäbiniň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, geçenki gürrüňde inim Mustafa Ahun Ýolmanyň agasynyň hakynda guran töhmetlerini, aýdan ýalanlaryny eşitdiňiz. Gynansak-da, köp şägirtleň älem-jahanda ýüreklerini gaty gynandyryp, tizden-tiz maňa isläp durlar keşiňsiz jogabyny berseň diýip. Elbetde hop diniň bereketinden gel-git kän bolýar, myhman kän bolýar, wagt hem az bolýar gynansak-da. Indi Allah towfyk berse şu gije Ýene bir bölek gürrüňi, şol ýaňky bäşdygga hordaý gürrüň bar. Şondan bir bölek gürrüň ki, owal-da söz berdim, şol Ýolmaz Halyýandäki salnan metjidiň sebäbiniň hakynda, näme sebäp boldy, näce boldy ki şol başdaky metjitlere barylmany, Olaň yzynda namaz okylmany, şol ýagdaý näme suratynda piş geleni hakynda inşallah men açyklamasyny aýtyp bereýin. Owal başdan inimiň öz aýdan gürrüňine bilelikde gulak asaýly. Hatda ýene bir ulakon etýän işi biziň obamyzda on mesjit bar. Bilaň özleri bi mesjitlere üýmek dogry däl. Ymam jummasy mubtadyg, tagryban muşrige ýakynjak, ola iýmek dogry däl, imany täzelemeli. Adamlara gygyryp men şuny iştiba etdim diýmeli diýip özleri bir haýadyň içine ammar salyp oňada mesjit diýip şeýle mesjit diýip goýup özleri şo tada bäş wagt okyp o tada üýşüp çaşyp o näme mesjidiň hiç haýsyna üýmäni ymamlaň hiç haýsyny ymam bilmäni bulara üýmek dogry däldir diýip gelip ýören adam ne jymga gelýärler ne bäş wagt mesjide gelip başgaky ymamlara üýýärler. Şol öz ýolundan bolan adama üýmek dogry, galanlara üýmek dogry däl diýip bize etýän işlerinden şuny düşünýäs. Şe bir mujmelje Amanullah Ýolman gürrüňler. Inelekem bu gürrüňi bilelikde eşitdik. Gadym zamanda türkmen il arasynda bir ýaryş goýupdyrlar, musabaga goýupdyrlar diýýär. Musabaga nämäň üstüne haýsy bir adam 40 kepläp bilse, ýagny 40 däne keleme. Haýsy bir adam 40 kep kepläp bilse, kyrky-da ýalan bolsa, şoňa bir geýim jürbol, şoňa halat jaýza berjek diýipdirler. Oturanlaryň biri men kepleýän diýipdir otam. Näce kepleýärsiň? Onda ýalanlaryny başlady diýýär. Men enemden dogmakam, enem mamamdan bolmaka, mamamyň bir bogaz baýtaly bardy diýipdir. Şo bogaz baýtaly biz dört bolup mündük. Näparyň dört? Sürüp barýanymyzyň awalkyň iki gözi ýok. Oň yzyndaky oturanyň iki eli ýok. Oň yzyndaky oturanyň iki aýagy ýok. Oň yzyndaky oturan dördlenji bolsa, o-da ýalaňaç. Şondan bir ýola barýardyk. Ýolda bitmedik ýawşanyň düýbünde dogmadyk tawşan gördük. Kim gördi? Awal başdan şu iki gözi ýogumyz at sürüp barýan, şo gördi diýýär. Ol iki eli ýogumyz bar. Ol-da diýýär, düş akanam baýtaldan şo tawşany urdy. Ol iki aýagy ýogumyz, o-da düş akanam baryp ýör takam şu ýaňky tawşany aldy. Ol ýalaňaçymyz-da düş akanam, ýör takanam ýaňky tawşany diýýär, öz donuna dolakanam diýýär, alyp gaýtdy diýýär. Ýalanyňşym hawa, oturanlaram däberli bir-birini gözläpdirler. Aý, muňkyna diýipdirler, 40 boldumy ýa bolmadymy hesaplap bermäň, getiriň Dony jurwal bilen diýip diýe, beriň diýe, beriň diýip diýe, berip goýberipdir diýdi. Ýalan alasaň Alla bermeli. Inim sary, muňa bir däne geýim jurwal halat berjek diýipdirler. Saňa näme söz berdiler ki, sen eger 500 keplän bolsaň, muňkyda 40 ýalan çykmagypdyr, seňkide 400 däne ýalan bar. Bul eger barahym allan bolsa, allajak diýip allapdyr. Emma sen dogry aýtýan diýip aldap dursuň. Bil eger aldapdyr, garaçy bolup aldapdyr. Sen emma ahun bolup aldap dursuň. Bil eger dünýe aldapdyr, dünýäň kefi bilen aldapdyr. Emma sen diniň gürrüň bilen gynansakda barahym, ýagny wagyn gaty gynansa sen diniň gürrüň bilen ýagny aldap dursuň. Ol eger 40 kep kepläpde ýalan ýalan keplän bolsa, özi şony keplejek diýipdir-da. Sen eger 500 keplän bolsaň inim sary, şuň 400-si ýalan inim sary. Ertir kyýamat gün Hudaý saňa näme jogap bermeli? Açyk gürrüň boldy. Aýdan gürrüňleri näle eken? Biz şol metjit, galan metjitde we ýolumyz alýanda biz şoňa şu wagt baramzak. Ymamlaryň yzyna şu wagt namaz okuyamzak. Jymgysyna-da şu wagt biz baramzak. Bu bir açyk gürrüň. Emma ol aýdan gürrüňi ki, nauzbille, Ymam Jymga nauzbille biz mubtedig, o tarapdan mana hem müşrike ýakynjak ýene bir zat diýip şu suratda aýtmaklyk, bu-da ýaňky dörtlü ýalan içindäki ýalan. Emma metjide barmaýanlygymyz hakykat gürrüň. Näme üçin barmaýas musulman doganlarym? Gabatdan gulak asyň. Her kimde biziň ýerimizde bolsa barmar. Her kimde bolasyn. Gabatdan gürrüňe gulak asyň. Wojdan tenha mähkemeýiz ke niýaz bi gazy nedaret. Her kim öz wejdanyny gazy goýsun, aýdyljak gürrüňi men aýdyp bereýin. Hakykat haly aýdyp bereýin. Saly heşdat heşdady ýek şo mezenlelerde men-ä ýolmy salýanlan omçala Erjebahun Henefi tagsyryň hüjresine okyjak diýip gaýtdym. Osam men-ä gaýtdym. Meň yzymdan hulasa din ugurda tebligat boldy. Men-de başardygymdan aýtdym. Başda dost-ýarlar sebäp boldy. Belli-belli ýolma taýfadan we hoja taýfadan elhemdülillah şu din tebligi ugruna tebligi bolup şu suratynda Resulullah sallallahu aleýhi we selleme barahym meňzeş bolup şu suratynda barahym bula ýolma salýanlar tebligi adyny aldylar. Men-ä şu göçüp gaýdanym. Men ýolma salýanlar hiç kim kawanak ýaly. Bu-da şu ýaňky 400 ýalanyň içindäki bir ýalan, inşallah oň da wagtynda onda inşallah men açyklap bererin. Bu näçe tebligilerimiz biziň tebligi bolup musulman doganlarymyz Osam şondan soňram bi ýolma salýanda bar ahym 45 däne ahun bar gardaş. Şu wagt 45 däne bolgaly. Biziň takgallaşdygymyz şony tanapdyrlar. Indi az bolar kem bolar. Şol 45-den diňe ikisi bize dil ýetirenak. Biri Abdulkaýum ahun, Seýit Çarwa, Mämdir Hajyň ogly. O birde öz Bert dädem Muhammetberdi ahun ýolma, ýolma salýan ulakan ahuny, ýaşuly ahuny Şol bize dil ýetirenak. Galany, gyrkyjysy, eger eşdasa bir tebliga gidenligini, jamaat tebliga goşulanlygyny her kim bolsa, dogruja şoň mana hem öýüne barýarlar. Oň enesine, atasyna, doganyna, daýzasyna, mamasyna, babasyna, kakasyna hemmesine sataşyp, her bir bela etmeli, şony şo giden ýolundan, baran ýerinden öwrüläp gitmez ýalak etmeseler bara hem küllen el çekenaklar. Eger Tebligatlar eser edip, alyp galsala, alyp galarlar. Ki şu wagt çenli ençeme adamlary alyp galdylar. Alyp galmasala näme? Başarmasala, şundan şoňa doful-ha, doful. Toý goýanakla, ýas goýanakla, tommak goýanakla, jymga goýanakla, metjit goýanakla. Her ýerde şeýle bir tebligat ýörtýärler şoň hakyna, aý wehhabi bolupdyr, aý falan edipdir, aý beýdipdir, aý şeýdipdir diýip, şeýle bir tebligat ýörtýärler, hatda Şu ara gelip goşulyp sakgal goýan adamyň danyna şylawar ahym sakgal syrmaklygyna sebäp bolan ýeri bar ýaly. O şu suratynda. Ondan soňam inim ýaňkda-da Molla Abdylmelek bar, Rehnema. Taňsy aýtýadan molla. Ol özi aýtýar. Men täze dört aýdan gelipdim diýýär, Pakistandan. Bu taýdan bar ahym Zahedan aýtýar, ony Pakistana aýtýar, tebligat edip gelipdir. Şondan inim aňyrdan ne Mustafa ahun ýoluma gelipdir. Hal-owhal soraşyp, näporym, näce, beýle, şeýle, nirä gitdiň falan. O şeýle teblig, hä, şeýle beter gowy zat. Bizi teblig edesimiz gelýär, teblig etmeli zat, gerek zat falan. Soram ahun molla diýýär bir näçe ýyldan soram, ýene diýýär şeýle, gel inim teblig edeýlik geldi diýýär. O teblig etseň beter gowy zat, gel edeýli. Ýöne diýdi, olardan aýryşmaly, biz bilen bolmaly. Ola kim bolýa? Onda Horasan molly, Belüçistan molly, Pakistan molly, olardan aýryşmaly. O näde aýryşmaly? Ola wehhabi. Ýene bir zat. Hom Abdylmelek inim-de aýdypdyr, bu seň aýtýan zadyň boljak zat däl, bi biziň başarjak zadymyz däl diýipdir. Şo olar hanefi mezhep. A sen siziň öz hüjräňizde okaýtýan kitaplaryňyzyň özi şolaňky. Çaby şolaňky. Şolar eger wehhabi bolýan bolsa, onda siz şuň hüjräňizde dogry şo wehhabileň nauzubille kitabyny okaýdyp gezip ýatyň nauzubille. Şonluk bilen bu bir bölek gürrüň. Ýene bir bölek gürrüň. Biziň şol ýolumyz halýanyna goşulyp gelip öwe gelýän oglanlar bar. Bir hanabadan dört nefer öwe geldi. Şo dört neferi şeýle bir doful-dofula saldylar. Ikisi-äki küllem malahym, küllem malahym şu wagt, şu wagt dördüsi-de binamaz gezip ýör. Ikisi küllem mutat boldy. Başga kiraki bolup gelip goşulanma. Haý düzelip ugradylar. Ýaňky 43 malahym gidip sataşyp, enesini atasyna toýuňa barmarys, ýasyňa barmarys, jynazaňa gelmeris, 1001 gürrüň aýdyp, Muny alyp galdylar. Alyp galan soň näme, ýene şu öňküje krakijigi bilen, krakçygy bilen boldy. Ýene şu kraki indi ene-atasy jan çekýär, şuny äkideweriň, düzelewersin, ýene bir zat ewersin diýip, ýok. Musulman dogan her wagtda düzelip bolanok. Allaň bir wagtlar towfygy bolýar, bir wagt bolanok musulman dogan. Şindi eger şuny men sanajak bolsam, at tutmajak bolýan. Şuňa meňzeş hyýanatlar, jenaýatlar, gynansak-da şu 43-iň üstünden köpden köp ýol mysalýamyzda bolup bar ahym, nagadar jawan oglanlary dinden, diýanatdan, şu biziň alyp gelýän sürgünimizden ýazdyryp bar ahym, şu soňra bizden ýazdyrdylarmy? Ýamaşan din diýýäni pikir etse boljaga, ýok, şun be amany näme diýen ahym, şo durşuna Hudaý saklanma ahym muny göbermekler bar. Bu bir bölek gürrüň. Emma biz şudan ýene namaz okymasyldygymyz haýgat gürrüň. Biz şu wagt şudan ýene namaz okýamdak. Jumgasyna da baramdak, jamatyna da baramdak. O näme diýip baramdak musulman dogan? Men bir zatlar aýdaýyn, siz hem biziň ýerimizde bolsaňyz barmarsyňyz. Biziň şägirtlerimiz ýol mysal ýaly men gaýdamdan soram. Oýsa men gaýdyp berem, gaýtmamdan öňçä-de biz 14 ýyllap da diýe şundan ýene namaz okydyk diýe. Özleri şol ýylyn ýylyny sanapdyr-da. 14 ýyllap biz diýe ýol mysal ýazsa men ol özüm men, men özüm okýardym da. Men soňram gaýtdym. 14 ýyllap şundan ýene namaz okydyk diýe. Hatda şundan halaf sünnet zatlaryny, bidgatlaryny demimiz çykarman bize garaçy diýe. Kemliň keplemänjek, aý, ahun molla özi ýuwaş-ýuwaş oturyşar, düşünişer diýen ýalak bu zatlar häk etmänjek. Şu suratynda şeýle eýni şu turuň özleri ýalyk boldy, goşulyşyp geldik diýýär. We hatda diýýär, şolaň diýýär, namazdan soň Kuranyny okyp berip, dogasyny edip berip, ýene bir zat edip, şu durda biz aslynda ýaşap geldik diýýär. Gel, gel, niräk gelmeli indi? Mahmud Kary bar. Mahmud Kary hoja. Osam famili Nikoýdyr, şaýdyn famili özem bolsun. Mahmud Karyk diýýär, men menen diýýär, Abdülmelek aýtýar. Abdülmelek bilen Ýusup Gaja mollaçylyga bardyk diýýär. Başa-da barsa barandyrlar. Biz diýýär, şu taýda mollaçylyk başladyk diýýär. Yz ýandan diýýär, ýene çok goýan bolýar, şije goşulyşyp gelip diýýärler, öwrenjekden, zadaçekden biziň oglanlarymyz. Kep gürrüň hiç bir arany döredip duranaklar. Emma yzyndan töwtere döretdiler diýýär. Näpam töwtere döretdiler? Mahmud Karyk muň ulakan tagsyry sataşýar. Ýolmaz alýany hojalardan. Hawa, näme, onda şolara ders berme. O näme diýip tagsyr ders bermeli-dä? Onda olaň ylmy artar, il arasynda olaň erzişi köpeler, il arasynda milletiň gözi öwrenişer, olara sen ders berme diýip aýdypdyr. Mahmud Karyda nämesiniň çäresi ýok. Onam şondan Abdylmelek aýtýar, biz diýýär, Hulady diýýär, sylagly, edepli, etramly adam öz nowunda. Bir ýüregi degjek bolup duran adam diýýär. Şondan diýýär, bir ýumşaklyk bilen Hulasa bir tükenden iri çyryp berip, Hulasa ýumşaklyk bilen şeýle-şeýle, men şeýle-şeýle ussatlanma, şular şeý diýip dur, siz menden gyn görmäň diýip diýýär. Sag-aman diýýär, biz diýýär, ýola saldy diýýär. Gürrüň näme bilýäňmi? Näji metjitden kawjakdan bilmän ýerlendi. Indi ýuwaş-ýuwaş gürrüňi öe oturarlar. Men ýeke-ýekeden aýdyp bereýin. Hatda näçe tarap boldy diýýär. Näçe tarap boldy diýýär. Metjitde ymam ýok, bir wagtlar bolýar, metjitde ymam bolmaýar. Metjitde ymam ýok diýýär, osam kim ymam bolmaly? Oň başga adam ýok. Osam şu biziň tebligilerimiz ymam bolanda, oň ýaňky 43 eşitdir dany. Şu 43 külli ýol musaýyn jaý etmän durdy. Näme? Bulaň ýene namaz okamak dogry dä. Bulaň ymam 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 bolmak dogry dä. Ýene bir zat dogry dä. Küllen sag-aman Käde-käde ýyly on iki aý bir tarap iki tarap ymam bolnanda-da, muň soň uly bir tebligat ýöredip, şu suratynda ymam bolmaklygyň öňüne geçdiler. Ondan soňram biziň indi şägirtlerimiz gidip gelip ýör hem metjide, hem metjitden galanaklar-ha. Arada Kuran okaýarlar soň. Sünnetden soňam Kuran okaýar türkmen sarada. Osam diýýär, men diýýär, Abdylmelek aýtdy, men okydym diýýär. Hoýt, sen goý, sen okyma diýdi. Sen oky diýdi. Şu öz kabul etýän ahunyny okaýtdy. Gelinini. Muň döwüne geçdi-de. Hatda soram, Mustafa ahun diýe, obaň karyzy bilen diýe, Nuretdin et diýe. Biz diýe, häkide diýe, ýaňky Gaňyrma ýegenligiň mesjidinde diýe, tälim edip ýes diýe. Oglanlara sataşýas, jawanlara sataşýas. Ikinden soram, ýasydan soram, haý jawan ogly üýşüp barýa diýe, aňyrdan Mustafa ahun inim sary, obaň karyzy bilen geldi diýe otam. Ondan gürrüň etdi, mundan gürrüň etdi. Oşa da bir ahun bar, Şu ahun marahym lataşlara gürrüň salyp, bula bilmeýän nahardan soňra doga etmeýär, dogasy özi etýär, sünnetden soňra bilmem palan etmeýär. Mustafa ahun aňyrdan gelip, zahyren hawa şulaňky dogry, suradan soňra elin galdyryp doga etmek kitapda ýok, sünnetden soňra Kuran okamak kitapda ýok. Bu bir ýöne adam türkmeniň ýoň bolan zat, bir zat diýip diýýär, zahyren turup gidipdir ki, ýöne etejegine fetwasyny berip gidipdir. Kime? Şu gaňyrma ýegenleň ulakan ýaşulusyna. Ýaşuly indi men adyny tutup durmaýyn-da. Oň ýaşuly diýen Nuretdin diýen, o diýen maňa sataşdy diýen. Näme? Siz şundan beýläk şu Gaňyrma ýegenleň mesjedinde ştada tälim etmek hakyňyz ýok. Tälim edip gelip berlemişde olanlara, zawalara sataşyp, zat edip, ha bir edermen, gaýratly oglanlar bar ýaňky Gaňyrma ýegenleň arasynda. Ohm näme diýip, onda şeýle-şeýle ahunly siz kabul ediň. Kim ol? Palan ahun. Şol Hoja ahunyň ulakanyň maraky adyny tutdy diýen. Ýör onda gideýli ýanyna. Biz basar gürrüňimiz ýok, gitdik diýýär, bardyk diýýär. Tagsyr ýokmuşdyk diýýär. Niräk geldim gideýli onda ýöri Ymam Jumgaň ýanyna. Ymam Jumgaň ýanyna bardyk diýýär. Barsak diýýär, bir däne mällem bar ýolmalardan, meň öz öz hemsaýam ýöne ýakyn agalamyň biri bolýar. Ondan soňra-da Hoja ahullaň-da biri bar. Şondan diýýär baryp diýýär oturdyk diýýär şondan. Bardyk, oturdyk beýle şeýle. Näme, Ymam Juma serahatan siz mundan beýläk şu metjitde tälim etmek hakyňyz ýok. O näme diýip diýdim diýýär. Onda şeýle şeýle siziň kötüge goşulyşýarsyňyz. Kötükçile dogry dä, agydasy dogry dä. Ota akydasy dogry dä bolsa tagsyr. Gideýli, oturyşaýly, biz-de düşüneýli. Ýok, biz olaryň soňuna gitmeýäs. Siz gitmeýäňmi hawa, onda biz şolary getirjek. Ýok, olaň-da geleni gerekýä. Sally diýýä gyk-çyga. Güýç bar, zor bar, Ymam Jumyý muhterem, Hakyň ýok tälim etmeklige diýipdir. Nuretdin aýtdy, men aýtdym diýýär, tagsyr, Pygamberimiz aýdypdyr, Men ra'a minkum munkeran, haýsy bir adam bir telekäni görse, şoň hakynda aýtmaly, diýmeli, elinden geleni etmeli diýipdir. We muň günäsi bar, biz görüp durus gözümiz bilen jawanlar şeýle bolup duran. Ýok, siziň tebligiňiz gerekýär, siz teblig etmäň, günäsi-de bolsa biziň boýnumyzda diýipdir. Gapdalyndaky ahun sen näme? Günäsi o-da meň boýnuma diýipdir. Şu porym Hudaý saklasyn bulaman ahym, Onuň munuň günäsini boýun alan bolup, şu suratdan maksat näme? Näpory metjitden kowjagyny bilmeýän ýaly. Näme? Näpory metjitden kowjagyny bilmeýän ýaly. Bara-bara indi gysyp barýarlar, kowmaň ugrunda. Soňram näme etdiler? Soňram syrahatan ahunyň gürrüňi, azançyň gürrüňi, garaçyň gürrüňi däl, syrahatan kafir diýmän durdular obada. Ýöne biziň öz oglanlarymyz syrahatan, ýöne biziň ýüzümize, şu aňyrdan gelýärkä, kafir da gelýär. Munafyklar-da gelýär. Hawa. Pygamberiň duşmanlary-da gelýär. Bulaň okaýan namazy kabul bolýan nädir? Syrahatan aýtmany durdular. Wagty ahuny şeý diýip du, azançy şeý diýip du, galan musulman dogan näme diýmeli? Sen özüňe basda gör. Sen şu wagt dünýäň hakynda urşaňda bir ahunyň ýüzüne, sen namaz okaýarsyňmy? He, okaýarsyňmy? Okamaýaň-da. Sen dünýäň hakynda urşulanda sen birine namaz okamaýan bolsaň, Saňa biri kafir diýip dursa, munafyk diýip dursa, pygamberiň duşmany diýip dursa, sen näpolum şoň ýerinde namaz okaýarsyň? Inim Sary, sen şu gürrüňlerden habaryň bar. Ýöne şol 400 däne ýalany, 500 däne kefiň içinde niýet edipdirsiň, şondan üçin sen aldap dursuň. Oňa geýim-jurban halat berjek diýipdirler, saňa näme halat berjeklerini men bilemok ýöne. Ertir kyýamat gün şulara jogap bermeli bolarsyň diýen. Soňram inim ýuwaş-ýuwaş metjitden galmany başlady ha biziňkiler. Näme boldy? O inim maýaňky Täji Rehnama. Jynaby Rehnama märuf boldy fezaýy mejazy öňüti bilen. Inim-ä diýipdir, özi aýtdy maňa, Men-ä gitjekkä diýdim diýip. O näme diýip? Eger şo palanyň maňa kafir diýenini bir zat diýenini eşitsem, men lap gurup ýatyn ony diýipdir. Biziňkide itipleşme bolsa, bilmeýän dopurşma bolsa, biziňkide adamdan çekilen adam däl. Ýöne şulaň özleri sebäp boldy şu zatlaň bary hem bolmaklygyna. Oňam bula külle metjiden galdy soram. Onda-da bärdäkiler gidip gelip berdi-da. Oňam sen şeýle namazda duň diýe, kak göberýär diýe. Men-de diýe, kak göberdim diýe. O tarapdan ol oň kakýar diýe. Bu muň kakýar diýe. Oňam ahyrda ýaňky Ýusup Myradymyz ýogyrragymyz-a diýmäýin, edermenrägimiz idirt edip göberipdir ýaňkyny. O-da ýykylan kürläpdir. Ymamda dolanankanam beýtjek bolsaň metjide gelmäň diýen. Ýani wada metjitden näce kawjaklaryny bilmän olar musulman dogan çäreler ýok garaz her näme etjekle şo taýda nutfada şo rişede bar ahym küllen kaf etjek bolýar hudaý saklasyn. Şonluk bilen günümiz şuňa galdy. Men hep taýda okyp men. Näme diýdi ha näme diýdi maslahata gelindi maslahat bolupdyr öz aralarynda meň-de habarym bar arada Çärämiz ýok, metjit salaýly. Metjit salaýly, hawa. Haçan? Heşdady şişde. Şondan Malahym bula eli-aýak çermäp, oham Malahym ýaňky Gajy dädemiň ogly bar, o-da niýet edipdir, şu zat men metjit etjek diýip, öz haýatynyň çetinden metjitlik ýer diýip niýet edipdir. Şonluk bilen barýar, Perwana kanuny bir däne metjit mihraby bilen Mesjidi Muhammedur Resulullah Perwana alýarlar. Näme boldy indi, gel indi. Habary kimden almaly? Şo 43-den almaly ha, 43-den. 43-ünden osam habarly bolýar. O, bula derrew metjidi şeýle çykardylar hany göňe. Diwaryny çykardylar, mihrabyny çykardylar. Galanyna indi pul ýetmändu. Derrew bulaň habary boldy ha. Şundan sypalamaly ýerleri sypalap, hawa, Şoňa meňzeş dürtmeli ýeri dürtüp, habar bermeli habar berip, emdal-ha emdal, oňa habar ber, muňa habar ber, sag-aman Döwlet aga habar berip, olaň ýüreklerini ýaryp, şulara ebet metjit saldyramaly-ha. Eý, waý, indi muny näme etmeli? Her näme etdi oglanlar. Her purum togalanyşdylar. Ahyr ol, ýaňky. Tebligaty Islamyň mysal üçin şol umurda geplän adam aýdypdyr, Bally, size metjit saldyrylmaýar diýipdir. Näme etmeli onda? Arada näçe ýyl bilýäňmi? Ine häleken ýeke dehe nebetse-de, nebetseň-de ahyra nebet çäriň bar ahym bar ahym ýagny bir gapdaly bolýar-da. Şonda diýýär, çärämi tökedip diýýär, Ýol öwretli diýýä. Näme tägyry karberi. Metjitde aga, otak diýip salmasaňyz, size metjit saldyrmaýar diýip diýýä. Şonlukdan çärämi tökedip diýýä. Şu suratynda diýýä, şu metjit diýýä salma bolduk diýýä. Hop, indi habar kimden almaly? Habar Gyrkyçdan almaly. Gyrkyçyň elinde oturanda jymga düşdi indi. Jymgany başladylar şu arada otam. Jymgadan ýaplamany durdular otam. Munzewile. Wehhäbile näçe adam özi, muşahhasdyr özi, şeýdip tebliğ etmän durýar. Onda biziňkiler baryp durlar ki heniz metjide. Şoja tewlip durlar, siz bolsaňyz şeýdersiňizmi? Wehhäbi diýip dur, kafir gelýär diýip dur, ýene bir zat diýip dur, onda-da baryp durlar. Ha. Jymgydan gygyrman durlar diýýär. Musa ahun ýolmaň özi, näçe tarap Wehhäbiden gürrüň bera, bera, bera ahyr ýadapdyrmy näme? Bir tarap aýtdy diýýär, indi maňa Abdylmelek Rähnema aýtdy. Men özüm otyryn diýýär gürrüňde. Onda diýýär, bu Wehhabyň awul gürrüňini berdim, ýadapdyr da indi, berip bilýäňmi? Indi ondan höwre telekeräk bir zat döräpdir. O näme? Bedgat sünnet diýip gelip dur, gardaş diýip aýtýar diýýär. Näme bedgat sünnet? Bedgat sünnet diýip bile hem zal, hem modul. Zal diýeni gomra, modul diýeni gomrah könende, şu borum küllen adamlary bula diýýär, ýoldan çykarýar, dinden çykarýar diýip diýýär, gürrüň bermände durdy diýýär. Otam indi habary kimden almaly? Habary şu suratynda 43-den alma bolýar. 43 ýene bikar ýatan aka. Aýt namazda, dykgat et, o-da ýene iki tarap gelýär. Aýt namazda. Ahullaň öňçäk ýaşan ahullaň biri öwe çykyp, agzyndan geleni aýdypdyr biziňkilere. Kimligi belli özi. Agzyndan geleni aýdypdyr. Om o tarapdan diýýär, olar gürrüň töketdi diýýär, Ymam Jumgaý muhterem öwe geldi diýýär. Hawa, Mahmutjan meň hemme aýtjaklarym aýtdy diýýär. Hemme ol bername rizi şo diýdi, külen zatlardan gürrüň bermeli, we şu form her näme etmesinde näme etsin? Metjide gelmesinde, aýda zady gelmesinde. Osam şo taýdan inim sary. Şu Allah Taalanyň aýdany bar. Wa men azlamu mimmen mena'a mesajidallahi en yuzkara fiha ismuhu we sa'a fi harabiha. Kim zalymrak ol bir adamdany ki, adamlary Allah Tagalaň öýünde Allah Tagalany ýatlamaklykdan gaýtarýarlar we metjidi haraplamaklyga bar alada etýärler, şolardan aňrybaşda zalym adam kim bar diýýär. Siz metjitden adamlary Allah diýip gaýtarmaklyga dursun. Siz metjit, salnan metjidi metjitlikden çykaryp, şu suratynda bar ahim ulakan bir zulma mubtala bolduňyz. Ertir kyýamatda imtihan muň jogabyny gaty bermeli bolarsyňyz. Jogap berip boljak muňa Hudaý saklasyn. Şu suratynda. Başga aýdajak bolsam inim sary saňa aýtmaly gürrüňlerden şunluk bilen inim sary sen gaty ýalňyşýarsyň. Gaty ýalan aldaýarsyň. Gaty töhmet urýarsyň. Ki bile bilmeýän bar hem başga ahulyň indi namaz okaýan akla, ýene bir zat eden akla, jumga gelen akla, aýda gelen akla, biwejdan, Aňrybaş biwyždançylyk dämi ahemşi? Sen eger özüňe şeýtsele, sen metjide gelersiňmi? Hi? Sen eger bize indi şu zady biziň oglanlarymyz şu pörüm töhmetleri ura-ura, şu gadar tebligat ede-ede, çäresini tökedip, ondan gal metjitden galmajak bolup baryp durdylar, ahyrdan metjitden kowan siz bolduňyz. Metjit salmakdan sebäp bolan-da siz bolduňyz. We şu suratynda il arasynda siz zahyran şu pörüm hereketi kesip ýardyňyz, ertir kyýamat günü imtihany Muňa çyndan jogap berme bolar diýen. Başga bir aýdan bir gürrüň hakynda ýokmyka diýen. Sözüň gysgasy inim sary. Ertir kyýamat güni biziň elimiziň ýakaňyzdadyr. Allah Teala Kuranda diýýär, Ela la'natullahi alal kazibin. Allaň lanaty bolsun ýalançylar diýipdir. Şu ýalanlary fezaý mejazyda ýaýradyp, Il arasynda ýaýradyp, köp adamlaň-da ýalana mubtela bolup, töhmete mubtela bolmagyna sebäp bolmaklyk, bu Allatagalaň lanatyny başa getirýän zat. Pygamberimiz sorapdyrlar-da, Musulman zyna edermi? Etse edar. Ogurlyk etse edar. Ýene bir zat etse edar. Musulman aldarmy? Musulman aldamar diýipdir pygamberimiz. Bu bu gün kun bar ahyň gelip ahun bolup aldapdy bilýäň, ahun bolup aldapdy. Allah Taala soňuny haýyr etsin. Bir gürrüňde aýdaýyn ýöne. Näme üçin şeýtýärler şular heý? Näme bar meger? Musulman dogan. Şula din, diýanat, namaz ýene bir zat diýip sizi allap ýerler. Açyk gürrüň men. Şu wada çenli şeýle syrahatly söz aýdamak. Henefi mezhebiň tersine Mowludhany okydyp, Henefi mezhebiň tersine hijaby tämärifi edip, Henefi mezhebiň tersine agydany öwredip, Henefi mezhebiň tersine sadakalara baryp, Henefi mezhebiň tersine dogalar etdirip, şunda dogruja şerigatyň barahym altmyşdan eýräk zadyna dogruja ters baryp, milleti barahym dinine zady din kökeje gurup geldi. Inşallah indiki bölek gürrüňde-de inim Salyň o bir aýdan gürrüň bar. Şo salnan metjide zirar diýipdir. Mesjiden zirara gelýär Kuranda. Ýani zerer berýän metjit. Nämä zerer bermeli? Ony şo mesjidi zirary munafyklar salýarlar pygamberiň aleýhine. Onda men diýýär şo mesjidi zirar bilýän diýýär bi. Ýani şo mesjit diýýär şerigata ters. Çünki başga mesjitlere ters diýýär. Inşallah indiki jelesede Allah taala nesip etse şu siziň mesjitleriňizde siz ahun ulama bolup Dogry Henefi mezhebiň tersine edip beren zatlaryňyzy aýdaýyn. Siz eger başarsaňyz biziň alyp barýan tertibimizden birçe muret Henefi mezhebe ters kökedaň. Biz toba etjek ýaly. Ýöne men şa siziňkiden belli bellisini ke köre-de belli bolsun, lala-da belli bolsun, inşallah aýdyp bereýin. Gyzabat hem siz musulman doganlarymyz bilen. Biziňkä dogrusy süňke ýetigili. Maňa şu gürrüň gerek gürrüň däl dogrusy. Şu gürrüň maňa gerek gürrüň däl. Aslynda hoşum gelenok şu gürrüňlerden. Emma näme deýin ki töhmet gurupdyrlar we töhmeti älem jahana ýaýradypdyrlar. Indi muňa jogap bermeseň ýüregi ýukala muny şol dos-oglan ýüzüne urup gezýärler. O tarapda maňa köp habarsyz musulman doganlarymyzda Şeýle bir baraky ýalana ynanypda barakym, ow bulaň özi beýle diýip, haýyrdan gynansak-da gewlen çekýärler. Ta inşallah indiki gezek Allah taala bize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.